Owgan türkmenleriniň gysgaça taryhy. Birintek taryhy çeşmelerde türkmenleriň 24 tireden ybaratdygy, ähli türkmenleriň atasynyň bolsa Oguz handygy aýdylýar. Orta Asyýadaky teke, ýomut, gökleň, ýazyr, alili hemem ärsary ýaly bu günki türkmen tire-taýpalary 24 uly tireden biri bolan salurlardan döräpdir. Bu günki türkmen tire-taýpalary öz aralarynda kiçi toparlara bölünýär. Mysal üçin tekeler Ulanmyş we Toktamyş diýlen tirelere, Ýomutlar bolsa Jafarbaý we Atabaý atly taýpalara aýrylýar. Ärsarylar bolsa öz aralarynda Uludepe, Güneş, Gara we Bekewül diýlen dört kiçi tirä bölünýär. Bu kiçi tireleriň her birindenem başga tire-taýpalar döräpdir. Orta Asyýadaky bäş uly türkmen tiresinden biri bolan ärsarylar häzirki wagtda Türkmenistan, Özbegistan, Täjigistan hemem Owganystanyň Amyderýa boýlaryndaky obalarda ýaşaýarlar. Ärsarylar 1260-njy we 1336-njy ýyllar arasynda bu günki Türkmenistanyň Balkan welaýatynda ýaşap öten Ärsary baba atly bir türkmen hanyndan döräpdir. Ärsary baba on üçünji asyrda mogullar tarapyndan derbi-dagyn edilen türkmen tire-taýpalaryny öz daşyna ýygnap, çaşan türkmen döwletini gaýtadan dikeldipdir. Owganystanda Kunduzdan Herata çenli bolan welaýatlarda ýaşaýan türkmen tire-taýpalarynyň aglaba köpçüligi ärsarylardan emele gelýär. Bu ýurtda ärsarylardan başga garkyn, baýat, saryk, teke, ýomut, hatap we olam ýaly başga türkmen tireleri-de ýaşaýar. Owgan türkmenleriniň bir bölegi ýigriminji asyryň başynda Türkmenistandan göçüp gelen bolsa, beýleki bölegi onunjy asyrdan bäri, ýagny gadymy Beýik Selçuklylardan bäri owgan topragynda ýaşaýar. Ýigriminji asyryň başyna çenli çarwaçylyk we maldarlyk bilen meşgul bolan owgan türkmenleri, umuman aýdanymyzda, Amyderýanyň gyrasynda ýerleşipdir. Owgan türkmenleri häzirki wagtda Taganaryk, Gazanaryk, Çarşaňňy, Goçaňňy we Gyzylaýak ýaly öz tire-taýpalarynyň atlary bilen ýatlanýan obalarda ýaşaýarlar.